Murat. Men sana bir soru berjek ýöne dogry aýt. Dogry aýtjaňa söz berýän. Men sen üçin kim? Sen özüň kimligiňi tanamasaň men näde oýdym sen men üçin kimligiň? Murat, men sen üçin kim? Men sen durmuşyňda nähil rol oýnaýan? Ha? Ýa. Böyle o men sen üçin kim? Sen Böyle. Sene Murat. Benim aynı. Normal. Senem aynur. Tamam. Salam ballı kökü. Yüreğim yardım ayağım. Bir wagtda seywe anana moktum. Ýöne edil seni görmäkem. Innimi? Şol seyweň özü senmi köýdüp durun. Eşitýäňmi? Sen maňa durmuşa çykarmaň. Elbette eşitilen o. Ha, şeýlemi? Onu özüň hakda aýtsana. Gysgaçyk näme dip bilýäň? Özüm hakda aýtsam, men tükündükýän. Aha. Ýakada dükýän. Ýakadamy? Men nahara mişirip bilýän. Aha. Taşy toğurdan mişirip bilýän. Men goşgam düzýän. Goşgy? Nät? Okawym bilýän. Nät? Men aýdymam aýtýan. Men öýüň işlerini medýän. Ba. Adamçylygym bol. Näetdiň ay? Menem bir kemsiz ananýaňmy? Durha menem 100%. Dur menem 100%.